Näme için iklima filan nemek Halmurat sesini çıkarmadılar. Sesini çıkarmadılar şöyle 2 tane aktivist. Bizim indi Halmurat bilen ben kendi çıkış ettim bilelim. Bizim arzumuz şu değil. Teze adamla ekrana gelsin çıkış ettin. Halk aktif olsun. Minni çıktılar inni ol karandağda çılgı edip şolar kollanak. Näme için? Näme için şolar hakkında istat diyene? Näme için gellikari çıkış edip şolar kollanak? Näme için gellikari çıkış edip şolar kollanak? Näme için gellikari çıkış edip şolar kollanak? Iklima falan olni bütün Türkmeni yakmalı otlamalı oldu. O öne çıkan o başka niyet bilen çıkış ediyor. Yöne Halmurat men siyasi, men halkın önüne çıkan adamı, men ön parlamentte deputat boldum. İnni aktivistler alıp gidecek bol otika sesini çıkarana. Näme sebeptir? Sebep birdat Murad ağa. Sebep şulan idinle Hacıyık bilen Orazlıktu. Oturup özüňiz pikir edip görmüş o zatlar var. Bu bolajak zat. Sebebi Anna Durdu Hacıyev, Helsinki fond. Anna Durdu Hacıyev'in taktikasyna seretseňiz, häzirki wagt Anna Durdu Hacıyev'in edýän taktikasyny indi Talip bilen uruda warlaýarlar. Hukuk goraýjylaryň, opozisiýnerleriň Allah Murat Rahimov, Dur Sultanyň Elwan. Hormatly arkadaşlar, serdarymyz, Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow. Men size yüzlenýän Benduşew Muradyň ejesi Mammedowa täze men oglum 4 ýyllar bir güne ýatdy. Indi ýene şonu dowam etip basrak bolýarlar. Oglum günäsi ýok. Başka günler için şu atova geldi, şonu çıkarsak indi şu zatlar qaytalanmaýar. Bir güne basıldı men oglum, arkadaşlar serdarymyz bana kömek edin, sizden başka kömek edecek adam yok bana. Oğlumu çıkarın indi yana basılsın. Çırap olmayan bana gayret edin bana kömek edin. Yani televizyonda warlaýarlar. Mesela men size öwredýän. Anna Durdu Hacıyev'in YouTube kanalında bizim bir ayal doğulmaz çıkış etdi. Menin gyzymy Türkiýe getirmediler diýär. Ve az wagt geçenden sonra menin gyzym Türkiýe geldi. Helsinki fond sağ bolsun diýip Helsinki fonda sağ bolsun aýdýar. Yani bu taktikany hökümet öz eline aldı. Çünkü Anna Durdu Hacıyev suwa düşdi, opozisiýnerler suwa düşdi. Hemmesiniň oýnap oturan oýuny indi bu işler hökümet öz amal aşyrýar. Türkiýe hökümetiniň üstüne amal aşyrýar. Men size bir daha daýdyn, dikkat bilen dinleýän. Adamlary Anna Durdu Hacıyev'e ýalvartmaklyk üçin adamlaryň telewizionyada çykyş etmeklerine ruhsat berilýär. Adamlara televizyonda, TikTok'ta, ahli platformada çıkış ettirýärler, derdini beýan ettirýärler, en sonunda Anna Durdu Hacıyev sağ bolsun aýtdyrýarlar. Häzir şu Türk adam we Türkmenistandaky aýaly bir-birine gowşarlar, soňra televizyonda Anna Durdu Hacıyev sağ bolsun aýdarlar. Ve çağacığına da goşka aýttyrarlar. Anna Durdu Hacıyew jany sağ bolsun, bizleri maşgalamyza owuşdurdular, bize kömek etdiler, owa eýle beýle diýerler. Ýagny bu hökümetler arasında düzülen proje. Bulardan şu wagt lezzet alyp oturýarlar, bulary gynýarlar, bulary zarin söyletdirýärler, hemme kişi tanatýarlar. Yani siyasi hareketçilere, siyasi dinleyicilere, adamlara, cemiyetlere tanıtýarlar, dinletýärler. Görýän, bir sanak maşgala ejir çekýärdi. Eğer televizyondan görjeksiniz, televizyonda hemme zat gürýärlik diýerler. Asuda asman diýerler, hormatly Anna Durdu Hacıyew meni çıkardı diýer. Meselen bunu Zara diýilýäniň üstünde barlak gördüler. Dilfin geleceğinin üstünde barlak gördüler. Gulalek geleceğinin üstünde barlak gördüler. İnden buların üstünde barlak görýärler. Ve Türkiýanyň telewizionyasynda Anna Durdu Hacıyew sağ bolsun aýda oturanlygyny görýäňiz. Howluk baň. Bugün Utaýda aglap çykyş etdi. Ertesi Anna Durdu Hacıyew sağ bolsun aýdyp çykyş etdiler. Türkiýanyň telewiziony kanalynda.
Türkiýanyň içindäki migrasiýa gulluklarynda, Daşary işler ministrliginde Anna Durdy Hacıyew her bir zady bilýärler. Hemme zady bilýärler we Süýýazda otýlar. Bularyň hemmesi ürgütleşdirilen bir şekilde halky mankurtlaşdyryp otýlar. Nuje şoňa kelläňiz işlemeýär. Meselem men Murat Kurbanow goldaýan. Men Murat Kurbanowyň ýerinde. Okey, men Murat Kurbanowyň öwrendim. Diriliş kim adamlar? Diriliş. Kerim. Kazol nişaslı. Böyle bir erkek var mı dünyada?